Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden täze sany ehlijeňizi hoş gördük. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 8-nji awgustyna kasanyny Garabağaz köýl aýlagynyň üstünden geçýän täze köprüýiniň düýbi tutuldy. Türkmenistany deňde çykargasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ulak boýunça maslahaty geçiriler. Türkmenistanyň sürjülük okuwlaryny geçýänleriň sany artýar. Bütün dünya çarvadarlar oyunlarını velosipedli variyayalı haberler yetirýär. Gelingen bolsa haberlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Garabağaz köýl aýlagynyň üstünden geçýän täze köprüýiniň düýbi tutuldy. Şu güni Balkan welaýatyna Garabağaz köýl aýlagynyň üstünden geçýän täze Dogrowap awtomobil köprüsiniň düýbini tutmak dawarasy geçirildi. Oňa zähmet ruhsatyna bolýan hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Dawaranyň geçirilýän ýerinde döwlet başlygy, Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy, Halyk Maslahatynyň başlygynyň ornasary, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasarlary, Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulaq we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory, harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýoldaşlary Balkan welaýatynyň hekimi garşylady. Bu ýerde Medeniýet Synodu saatlar tarapyndan ýürüýte taýýalanan joşgunly aýdym saatly çykyşlar belentden ýanglany. Hormatly prezidentimiz Garabağaz köýl aýlagynyň üstünden geçýän täze awtomobil köprüsiniň düýbiniň tutulmagy münasibetli gutluk sözi bilen çykyş etdi. Nyktaly ýaly şu ýylyň 16-njy ýunyny kabul edilen karara laýyklykda Türkmenbaşy Garabağaz Kazakystan serhadyna barýan awtomobil ýolunyň uruny umumy uzunlygy 354, eni 20 metr deň bolan iki taraplaryň gatnawly iki sany hereket zowlugyndan ibaret awtomobil köprüsiniň taslamasyna taýýarlamak we gurmak gözüňe tutuldy. Ol umumy uzunlygy 2000 metr ýetýän eltiji ýollaryň gurulşygyny öz içine alar. Taslamany Ukrainanyň bu gorda köp ýyllyk tejribesi bolan Darojnaye Stroýtsilstvo Altkom jogapkärçiligi çekli jemgyýeti amal aşyrar. Altkom Mali Senaga Toparnyň direktorlar geňeşiniň başlygy Aleksandr Teslenkowyň çykyşyndan soň bolsa täze awtomobil köprüsi bilen tanışdyrýan video film görkezildi. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şu günkü şanly waka münasibetli ýadygärlik ýazygy galdyryp, ony ýürüýte guta ýerleşdirdi. Asarly däwe görä döwlet başlytynymyz gutyny täze gurulşygyň binýadyna atyp, awtomobil köprüsiniň ilkinji betonny goýdy. Türkmenistany deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ulak boýunça maslahaty geçiriler. 2022-nji ýylyň 15-nji 16-njy awgustyna Türkmenbaş şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň howanarlygyny Türkmenistanyň başlangyjy bilen deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ulak boýunça maslahaty geçiriler. 30-dan gowrak döwletleriň wekiliýetleri şeýle hem 30-dan gowrak halkara we ýürütüleşdirilen guramalaryň, şol sany Birleşen Milletler Guramasynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň, bütün dünýä gümrük guramasynyň, halkara awtolog bileleşiginiň, halkara elektrik aragatnaşyk bileleşiginiň, Traseka we şuňa meňzeş birnäçe bank we maliýe guramalarynyň ýowlaşlary foruma gatnaşýanlyklaryny tasdikladylar. Ma'lum bolýar Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy derejesini ulaq meseleler boýunça eýlemumy gepleşikleriň başyny başlaýjy bolup çykşady. 2016-njy ýylda Türkmenistanyň paýtagty Durnukly ulaq ulgamy boýunça ilkinji eýlemumy maslahat geçirdi. Şeýle hem Türkmenistanyň başlangyjy satyny Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 2014-nji, 2015-nji, 2017-nji we 2021-nji ýyllarda ılalyşyk esasyna Durnukly ulaq we bugurda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek baradaky kararnamalaryny kabul etdi. Türkmenbaş şäherinde geçiriljek forum 2024-nji ýylda meýilleşdirilýän Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatyna taýýarlyk görmek esasy tapgyrlaryndan biridir. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenbaş şäherindäki foruma gatnaşlara ýüzlenmegine garaşylýar. Türkmenistanda sürüjülük okuwlaryny geçýänleriň sany artýar. Türkmenistanyň awtomobil mekdeplerine sürüjülük okuwlaryny geçýänleriň sany gün saýyn artýar. Bu wagtdaky netijeleri Türkmen Awtologlar Agentligi tarapyndan ýetirilýän maglumatlardan hem görmek bolýar. Oňa laýyklykda bu okuwlarda 2021-nji ýylyň dowamyny umumlykda 27 000-dan gowrak raýat okuw geçdi. Avtomobil mekteplerining birleşigi 1996-njy ýylda döredildi. 2020-njy ýyly bolsa bu gurdaky başlangyçlar bilen Aşgabat Daşoğda ýolunyň uruny okuw merkeziniň täze binasy gurulyp ulanmagy berildi.
Onun çäginde 52 sany ulogy yerleşdirmek üçin duralgy üçin edildi. Okuw sapaklary bolsa binanyň 14 sany okuw otaglaryny alınıp barlýar. Häzirki wagtda ýurt boýunça awtomobil mekdepleriniň birleşigine degişli jemi 39 sany awtolog mektebi bar. Olardan Aşgabat şäherine 3-si, Ahal welaýatyna 6-si, Balkan welaýatyna 6-si, Daşoğlu welaýatyna 5-si, Liwap welaýatyna 8-si we Mary welaýatyna hem uniwersitetsy bardyr. Türkmenistanyň awtomobil mekdepleriniň birleşigine ýurdun kemillik ýaşyna ýeten, şeýle-de saglyk ýagdaýy oňa töp psihiatrda hem-de narkologda hasapda durmaýan raýatlary okuwlar geçip biler. Yer gelende bu okuw mekdeplerine Türkmenistanyň raýatlygy bolmadyk adamlaryň şeýle-de gepläp bilmeýän we eşdişi pes bolan raýatlaryň okap bilýändigini bellemek gerek. Bütün dünya çarvadarları oyunlarına velosipedli var ya. 70 yaşındaky Qırgız raýaty Mahmud Taştanov Türkiýe Respublikasyna geçirecek bütün dünya çarvadarlar oyunlarına velosipedli barmak üçin ýola çykdy. Qırgız medeniýetinde berilen maglumata görä, Qırgız Respublikasynyň Oş şäheriniň raýaty Mahmud Taştanov özüniň velosipedli seýahatyna başlady. Onuň uzak aralyga velosipedli ýürüş üçin Oş şäherine dawara guruldy. Oňa Qırgız Respublikasynyň prezidentiniň Oş oblasty boýunça ygtyýarly wekili Ziyaddin Jamaldinov, Oş şäheriniň hekiminiň ornwasary Jasur Azimov, sunugy diýişgeleri, şäher hekimliginiň işgärleri we jemgyýetçilik edaralarynyň wekilleri gatnaşdylar. Oş şäheriniň hekimligi tarapyndan Mahmud Taştanowa maddi kömek berildi. 75 ýaşyndaky velosipedçi Türkiýe Respublikasyna barmak üçin 6 ýurdun üstünden geçer. Olar Özbegistan, Türkmenistan, Kazakistan, Azerbaýjan, Ermenistan we ahyrky nokuda bolan Türkiýe Respublikasy. Mahmud Taştanowyň bu velosipedli ýürüşiniň maksady Türkiýe halklaryň arasyndaky dostlugy berkitmekden ibaretdir. Bütün dünýä çarvadarlar oýunlary sportunyň etniki görnüşleri boýunça halkara ýarışdyr. Ol esasen Merkezi Aziýa halklarynyň milli sport oýunlaryny öz içine alýar. Bu oýunlary guramak başlangyjy Qırgız Respublikasyna degişliler. Bu oýunlaryň üçüsi Qırgız Respublikasyna geçirildi. Şu gedek 4-nji bütün dünýä çarvadarlar oýunlary Türkiýe Respublikasynyň 29-njy sentýabryndan 2-nji oktyabr aralygynda geçirilir. Mehriban muşdoklar, endi bolsa habarlarymyzyň peýdaly maslahat bölümine geçelim. Türkmenistanyň raýatlaryna pasport resmileşdirmek üçin talap edilýän resminameler. 16 ýaşa ýetip ilkinji gedek pasport alýan raýatlar üçin dogluş hakynda şahadatnama. Enatasynyň ýa-da ýeketek enesiniň atasynyň pasporty we nusgasy. Hususy jaýda ýaşaýan bolsa öý kitaby. Pasport bermek barada görnüş bir belgili arda we ýazga goýmaklygy üçin gelmekligiň salygy ýazmaçasy. Döwleti pudog edaralaryna degişli jaýlarda ýaşaýan bolsa, öý dolandyryş edaralaryna, owa ýerlerinde geňeşliklerde görnüş bir belgili arda doldurulup tasdiklanýar. We ýazga goýmak üçin ýazgy ýazmaça görnüş 16 we gelmekligiň salygy ýazmaça doldurulýar. Harby hasaba alanlygy barada şahadatnamasy. Ýazga goýmak üçin döwlet pajy 30 manat. Pasport üçin töleg 25 manat. Tölegler pasport birliklerine terminalda tölenip bilinär. 35-45 mm 2 san surat. Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edilen we Türkmenistanyň raýatlygyna dikelilen raýatlar üçin Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edilendigi ýa-da Türkmenistanyň raýatlygyna dikelilendigi baradaky kepilnamasy. Pasport bermek barada görnüş bir belgili arda. Ýazga goýmaklygy üçin gelmekligiň salygy ýazmajy. Hususy jaýda ýaşaýan bolsa öý kitaby. Döwleti pudog edaralaryna degişli jaýlar bolsa ýazgy ýazmajy görnüş 16. Pasport üçin töleg 25 manat. Egerde öňi ýazgyda durmadyk bolsa döwlet pajy 30 manat. 35-45 mm 2 sany surat. Ýetirilen ogurlanan ýa-da ýanan pasportlaryň ýerine täze pasport bermek üçin pasportyň ýetirilendigi, ogurlanandygy ýa-da ýanandygy barada ýaşaýan ýer boýunça polisiýa bölümine arda. Pasport bermek barada görnüş bir belgili arda. Ýazga goýmaklygy üçin gelmekligiň salygy ýazmajy. Hususy jaýda ýaşaýan bolsa öý kitaby. Döwleti pudog edaralaryna degişli jaýlar bolsa ýazgy ýazmajy görnüş 16. Pasporty ýetirenlik üçin administrasiýa jogapkärçilik, doýduruş ýa-da 100 manada çenli jerime. 35-45 mm 2 sany surat. Nikah hakynda şahadatnama nusgasy bilen. Bellik.
Egerde raýatlar tarapyndan pasportyň oglanynyny barada degişli polisiýa bölüminiň we pasportyň ýanyny barada ýangyn ogullugundan kepilname bolan ýagdaýyny raýatlar administrasiýa jogapkärçilikden boşadylýar. Pasport ulanmaga yaramsız bolan ýagdaýyny. Ulanmaga yaramsız pasport bermek barada görnüş bir belgili arza, ýazgysyny goýmak kılgy üçin gelmekligiň salygy ýazmajy, hususy jaýda ýaşaýan bolsa öý kitaby, döwlete pudo edaralaryna degişli jaýlar bolsa ýazgy ýazmajy görnüş 16. Pasportyň bilgaslaýyn zaýalynyň sebäpli ulanmaga yaramsız bolanyň üçin administrasiýa jogapkärçilik, duýduruş ýa-da 100 manada çenli jerime, 35-45 mm 2 sany surat. Familiýasyny, adyny, atasynyň adyny, milletini üýtgedenler ýa-da ýazgylarda näme taýyklar ýüze çykarylan halatynda. Öňkü pasport bermek barada görnüş bir belgili arza. Hususy jaýda ýaşaýan bolsa öý kitaby, döwlete, pudo edaralaryna degişli jaýlar bolsa ýazgy ýazmajy görnüş 16 we gelmekligiň salygy ýazmajy. Familiýasyny, adyny, atasynyň adyny üýtgedenligi barada zakys bölümler tarapyndan berilen şahadatnama. Milletini üýtgeden raýatlar üçin häkimligiň karary. Pasportdaky ýazgylarda näme taýyklar ýüze çykarylan halatynda şol ýagdaýlary tasdiklaýan resminama. Pasport üçin tölew 25 manat, 35-45 mm 2 sany surat. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan barat. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem Aziýanyň çağalary türkmen ýaşlary 16 medal gazandy. Birja täzelikleri Singapurly işe xlorly kali serişdesini satyn aldy. Türkmenistanyň Eko 90 kysymly benzini uly islegden peýdalanýar. 121 belgili awtobus gatnagy uğra açyldy. Ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlen okap bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.